Kımacıklı sesini sayın. Şimdi saçıma da mask ettim, yalpıladı. Bu ağarmasına da peydası varmışın, ağarmaz yani. Tağım saçım kendi dökülüp baranok, yaşa dökülmedi bu çünkü bu peyda verdi. 10 günden nari ulan yani, ştayda bir can çıkamın, sonra ona cevap veresim ver yani. Bir şunu diyalak, men kendi yurt gitmeni govar yani, nesip olsa bir aydan sonra yine bir yurda gidecek, onu sizden paylaşan, haysi yurda, haysi kıta gidiyenliğimi. Men haysi yurtlar isleyenliğimi tağım beni idarlayandan biliyansınızdır. Dil temasına gelemedi. Doktor ene diliyalak İngilizce gürlöyen. Sebepliyse onun aslı Grek olan son. İngilizcesi 100%. Türkçe yalak gürlöyen. Yönüm benim koça dilini bilen. Rusça'da da 100% da ityandaktan bökön yani. Yani Rusçamdan İngilizcem çalacak go doğraymaysam. Hiç riyadayda dil temasına yanlış gürlösöngüm üstünden gülyen adam yok. Avrupa yurtlarına ya da başka yurtlarda. Dine bizim Türkmenlerimiz gıynansak da Rusçan yanlış gürlösöngüm ha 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 diyen olup gülüşön oluyorlar adamın üstünden. Başka adamlar mesela İngilizce'de yanlış söyletsengem olar gön düzet yerde hiç bolmadık yalak devam edip sen bilen gurungdaşta hoştaş grup bilýärler. Demek isleýänlerdim 50-50 bilmem edem gerek yok. Önemen 50-60% bilýän İngilizce. Yöne değişim ýaly hiç kim ýadyranok, hiç kim üstünden gülenok, hiç kim asgar bilen etjek bolanok, yanlış gurladың diýip ýa-da dili 100% bilýänok diýip şon ýakym öçüklem. Şumat ýoldaşym aýtdy, men Afrikan kabilasyndan soň 2 günden soň öýe gelerim diýip. Okup başga zat birazajyk göz gara olmagam başka zat men bir hil gözümem gara hiç zatdan gorkomok. Nane demok şoň üçin birazajyk şuster bolsaň diýip o ýerde de başyňy çarap hemmeleriň höttesinden gelip bolýar. Ve kümeciklemiş tayda birazajyk fedakarlykdan söz etmek isleyen, mesela uwajenyadan söz etmek isleyen. Köp oğlanlarımız maňa geldi Amerikada yaşayan oğlanlar ýa-da jerenli sen ýa oğlanlar gaňymyz şumanyň boldy biz oňýadykda biz sylaýas gelinlerimizi. Biz nämetdes elbette siz sylaýaňyz sebäpli sizin dünýä bolan garaşyňyz başgaça uje. Siz Amerikada yaşaýaňyz, kanyşna o taýyň sistemasyna ayak uydurýaňyz. Türkmenistanda ýaşap öğrenim şöýle salihatly, medeniýetli, kulturny, şöýle gürleşende adam bilen gürleşen ýalak oğlanlarymyz var. Elbette men onu tanaýanam amma. Ýöne 50-50 o gynansak da mesela fedakarlyk näme kümem. Men mesela şumat inne dünýäni ýetip başlayan sebäp imkanım var. Green pasportum var, yaşıl pasportum var. Dünyanın boy yurduna vizasız gidip bilýän, diňe Amerika bilen Angliýadan başga hemme ýurda vizasız gidip bilýän. Olam da ama men şumat gelýän ýurtlarma ýollaşym öň ýaş wagty tağam giden. Ýöne men inni görýän şo ýurtlary men üçin ikinji sapar ýa-da üçüncü sapar, dördüncü sapar giden ýurtlary var. Ýa-da beşinji sapar tapawdy ýok. Ýöne näme diýär? Uwajenýa näme ştaýda? Jerenjan diýär, sen men diýär, gelinim. Senem görmeň isleýän gerek bolsa diýär, men 10 sapar giden ýurtuma 11-nji saparam giderin diýär. Seredin uwajenýa şodur. İmkany bar, gezdirýär. Kanyşna buň üçin birazajyk maddi tarapdanam ýagdaýym bolmaly. Hemmeňi de Hudaý etdirsin. Hiç açan içimde erwetlik ýok. Men geden ýurtlaryň has gowsuny görmeňi dile etýän akrowumda şöýle bir münasipda men şu türkmen gelin gydylam. Yurt gelme şöýle bir jepakar, jewir çekip çyp bilýän, ne ünlükler bilen gazanyp çyk. Diňe hojalygyna siňdirip, iň bolmanda oğlanlar sizden birazajyk tijelingdem. Geldirin gelinjiklerinde. Dünýä iki sapar gelemizok we şöyle bir baý bolup da awaza ekitmeýän gelinjiklerini adamlar tanaýanmy? Jumut. Şundan damsara, ýalaýalar bolmasa da şopurly gawrlaryna ekitjek ýaly. Sultan Süleyman mesela Belikali ibn Bek görünsüňiz hemmäňe muhteşem ýüzüň. Sultan Süleyman mesela dünýäni fethetdi, dogry dälmi? Dünýäni aldy. Ýöne şo iň soňunda tabydyna ikelinem ýere sallapdyr. Sere dünýä maly menki ýöne gidemde boş gidýän diýip. Şoň üçin gadananyňyzda ýöne wagtda toplap oturman kömekçiklem. Siziň çağalaňyzyň biri wagtda size göpasy çykarda wagtda bir günde şo puluň hemmesini kül edip biljek çağalar bar. Şoň üçin iň bolmanda gadananyňyzy özüňizde siňdirin. 50%-den siňdirin, galany ýene çağalaňyzda galsyn. Iň bolmanda ýagşyny görmek cennet. Dünýä iki sapar gelemizok ölüp gidýäs. Yüzüňize seredin, özüňize seredin, dünýäni gezin, iň gowzady giyin. Men şoňadan beýen, ýani mesela ýad bol, ýara Tomus bol, ýara Türkmenistandan bäri gelenje gelýän maşgalalary bilen, maşgalalar var meniň pasbişiklim. Jerenjan Antalyaga geldik diýerler. Sag bolsunlar, hiç açanam Antalyaga gelseler maňa jan etmeýän raýat ýok. Menem höwes bilen şolary garşalasym belýär, mihmanym alasym belýär, ýa-da diýär gelemsoň ýüzümi oňardatym belýär. Atýalyňyň diňe adyny aýdyň özüm çyksa da maşynadan alyp ekdernem getirernem diýip. Men adam bolup gelene her haçan gapym ýüregim hemme adam açyk bidin. Diňe gowy niýet bilen gelseňiz bolýar. Gelinjiklerinize uwajenýa edin oğlanlar. Aslında siz men düşmanım da sizi gowarýan. Diňe käbir oğlanlarymyz hiç da düşünenok.
dünýeden bir habar ýaşatmaň gelinjikleriniz çağa çykdyňyzy. Menden size maslahat, isler alın, isler almaň.